Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştokları. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 23-nji ýullaky sanyna Türkmenistanyň Gurulşok Senagat Podogynyň ösüşi, top taslamasy boýunça üç taraply duşşok, Grenlandiýanyň bozdoklarynyň uly bölegi eredi. Türkmen türgünleri Aziýanyň çempiony ýaly habarlary ýetirýär. Gelingen bolsa habarlarymyza giň işleýin seredip geçelim. Türkmenistanyň Gurulşok Senagat Podogynyň ösüşi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow 8-nji iýulda geçirilen Ministrler Kabinetiniň giň işleýin mejlisinde 2022-nji ýylyň 6 aýynda ýurdumyzda 30 sany iri desganyň 322.054 metr ýaşaýyş jaýynyň şol sany 900 milyon manada goly ýokary amatlykly has oňoýly ýaşaýyş jaýlarynyň gurulup ulanmagy berilendigini bellidi. Owa milli maksatnamasyna laýyklykda 1 milyard 300 milyon manatdan gowrak maýa goýumy özleşdirildi. Gödöňde tutulan möçürlerde senagat desgalary, ýaşaýyş jaýlary, çağlar baglary, mektepler we beýleki binalar ulanmagy berildi. Senagat we durmuş maksatly desgalaryň gurulşy giň gerimde dowam etdirilýär. Häzirki wagtda umum bahasy Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň 38 milyard dollaryndan gowrak bolan 2900 euro desga gurulýar. Gurulşok senagat toplumynyň ösürilmegine giň gerimli döwlet maksatnamalaryna, şol sany berkarar döwletiň täze ýanyň galkynşy, Türkmenistany 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmek milli maksatnamasyna ähmiýetli orun berilýär. Ýurdumyzda geljek 30 ýylda durmuş ykdysadydan ösürmek täze milli maksatnamasy syýasy strategiýa bolup durýar. Şunda ýurdumyzyň mukaddes garaşdagynyň 30 ýyllyk ýubileyine beslenen 2020-nji ýylda meýleşdirilen 30 desganyň ýerine umum bahasy 13 milyard manat bolan 73 tany iri desganyň ulanmagy berilendigini bellemek ýerlikli bolar. Olaryň hataryna paýtagtymyzda we ýurdumyzyň ähli welaýatlaryna gurulany senagat durmuş maksatly hemde düzümleýin desgalar bar. Türkmenistanyň 2022-nji ýyl üçin maýa goýma maksatnamasy tasdiklandy. Şoňa laýyklykda maliýeleşdirmeň ähli çeşmeleriniň hasabyna maýa goýumlaryň möçüri 40 milyard manada goly bolar. Maksatnamanyň çäklerine zawodlar we fabriklary, hasahanalary, saglyk oýlarynyň merkezlerini, mektebe çene çağlar edaralaryny, mektepleri, medeniýet öýlerini, edara ediş merkezini, täze şäherçilere we ýaşaýyş jaýlaryny gurmak hemde awatlamak göz tutulýar. Ara zorlugyny ýakyn bolmagy nazarda tutulup, ýurdumyzyň demir gazyk tätini, ekologiýa wadançylygy hemde ýylatyň saglygyny goramak meselesine aýratyn inserlýär. Geçen ýylyň 22-nji oktýabrynda tasdiklanan Türkmenistanyň 2020-2025-nji ýyllar üçin aral milli maksatnamasyna anyk çäreler kesýetlendi. Şolaryň hataryna Daşoğlu welaýatyna 3 tane köpogly hasahanyň 7 tane suw arasylajy desganyň gurulşy, Daşoğlu şäherine kuwatlygy 120 megawatt bolan gaz turbinaly elektrik bekadiniň taslamasynyň taýýarlanmagy we işe girdilmegi bar. Top taslamasy boýunça 3 taraply duşşok. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirjisi taslamasy boýunça Awganistanda 3 taraply duşşuk geçirildi. Bu barada Awganistanyň milli kompaniýasy habar berýär. Awganistanyň Da Breshna şirket elektrik energiýasini öndürýän we paýlaýan milli kompaniýasynyň Türkmenistanyň wekiliyetiniň we Çalyk Holding kompaniýasynyň wekilleriniň gatnaşmagyny 3 taraply duşşuk geçirilip, onu köp sanly meseleler hemde top taslamasy aralyp maslahatlaşyldy. Awgan kompaniýasynyň metbuat beýanatyna görä, Türkmen tarapy bir neçe güniň dowamyna taslama boýunça tehnik we maliýe esaslandyrmasy tekliplerini hödürler. Awgan kompaniýasynyň ýoldaşlary bilen geçirilen geňeşmelerden soňra bu barada gutornukly netije gelinär. 3 gün dowam eden gepleşikleriň barşyny Awgan tarapy Türkmenistanyň wekiliýeti, şeýle hem Çalyk Holding kompaniýasynyň wekilleri bilen 500 kilowatlyk Andyhoy şebergen pul homre taslamasy we Nurul Jahat podstansiýasy barada giň işleýän pikirleşmeler geçirdi. Mundan başga da Awgan kompaniýasy Nurul Jahat podstansiýasy üçin niýetlenen enjamlaryň berilmegi babaty habar berdi. Ýokurda agzalýan taslama bir hepdeniň dowamyny başlanar we onuň tamamlanmagy bilen Awganistana 100 megawattlyk elektrik energiýasyny import etmäge mümkinçilik dörer.
Doğuşun jemir boyunça Awganistanyň Dabreshne şerkat elektrik energiýasyny öndürgen we paýlayan milli kompaniýasynyň Türkmenistanyň wekiliýetiniň we Çalyk Holding kompaniýasynyň arasynda bilelikdäki tesirnama gol çekildi. Taraplar dört taraplayın doğuşu qurnamak ve möhüm iqtisadi taslamalar boyunca hizmetdaşlygy dowam etdirmek babatda alaşdylar. Awganistan Merkezi Aziýadan we Irandan elektrik energiýasynyň 80 götürümden gowragyny import edýär. Grenlandiýanyň bozaklarynyň uly bölegi eredi. Grenlandiýa adasynda ähli döwürleriň en köp bozaklarynyň eremegi hadisasy ýüze çykdy. Bu hadisa ilmi barlykçylar hem howsala saldy. Grenlandiýanyň demir gazagynda emele gelen we bir neçe gün dowam eden adatdan daşary ıssy howa bozaklaryň çalt eremegine getirdi. Alimleriň aýtmagyna görä temperatura 10 derece ýokary galdy. Adatça şu döwürde bu sebäpden howasy 15 derecede saklanýardy. Alimy barlykçylaryň maglumatyna görä 15-nji 17-nji ýyl aralygynda Grenlandiýada eren bozaklaryň möçberi günlük 6 milliard tonna suwa barabar boldy. 30-40 gelen howa ýagdaýyna saýyn salanynda geçen hepde bozaklaryň uly möçberiniň eremegi kadasy ýagdaýdyr diýip Colorado Üniversitetining alimy Ted Scammers belläp geçdi. Her ýyly Thomas Passynda alimler uly howsalaga alýarlar. Grenlandiýanyň bozaklarynyň eremegi soňky döwürde ýygjamlaşdy. 2019-njy ýylda hem deňize 532 milliard tonna boz gaýtdy. Şol ýyly ıssy howa sebäpli bozaklaryň eremegi global deňiz derejesiniň 1,5 mm ýokary galmagyna sebäp boldy. Grenlandiýa demir gazak ýarym şaryň en uly bozy sebäpli. Onuň ýylaty 50 000 ýakyn. Grenlandiýa eýleýän meýdany boýunça 2,1 milyon km barabardyr. Ola demir gazak bozy ummanyň en uly adasydyr. Şeýlehem bu adany Atlantik ummany hem ýuýar. Türkmen türgönleri Aziýanyň çempionu. Özbegistan Respublikasynyň Daşkent şäherine agyr atletika boýunça ýetginjekleriň we ýaşlaryň arasynda geçirilýän Aziýa çempionatyndan bir neçe hoş habar gelip goşdy. Halkara yarışda 64 kilogram agram derecesine çıkışadan iyileşimiz Medine Amanova yarışın altın medalini kazanıp Aziýanyň çempionu olmagy başardy. Medine ştangany silterläp götürmekde 85 kilogramyň, etekläp galdyrmakda 104 kilogramyň hötdesinden ýeli. Onuň umumy netijesi 189 kilograma deň boldy. Ol 3 görkezji boýunça da öňdeligi elden bermedi. Medine'nin şol urwagtyň özünde hem ýaşlaryň ýarşyna gatnaşandygyny hem bellemenler. Ol bu ýarşda da 2 bürünç medal kazandy. Türgön gyýda ýaşlaryň beýeşigine silterläp götürmekde. Hemde umumlukda kazanan netijesi boýunça medallary goşurly. Aşgabat şäherindäki 104-nji orta mektebiň 10-njy synp okuwçysy Medine Amanowany ýarşy kakasy we tälimçisi Gurbanurda Amanow taýýarlady. 89 kilogram agram derejesinde yetkinjekleriň ýarşyna çykyş eden iýleşimiz Saparly Muhaýew hem altyn medal aldy. Ol silterläp götürmekde 135, etekläp götürmekde 165 kilogram agyrlygyň hötdesinden geldi. Ve bu görnüşleriň ikisinde hem oňa taý tapylmady. Umumlukda galdyran agramynyň jemi 300 kilograma deň bolup, bu görkezji ona altyn medala we Aziýanyň çempionlugyna ýetirdi. Yarışa iqlimiň 21 döwletinden 260-dan gowrak türgön gatnaşýar. Şolaryň 16-sy Türkmenistany türgönlerdir. Olary tälimçileriň 4-si halipalyk edýär. Halkara yarışa türkmen türgönleriniň şowly netijeler bilen başlandygyny bellemeldir. Ine mehribanmyş doklar. Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýleken Türkmenistanyň prezidenti Mesir Arab Respublikasynyň prezidentini gutlady. Mowt arab dili öwrenmäge çagyrýar. Şahmamet Bäşimow, parahatlygy dünýä ýaýan aýdymlar. Günlük teleýnamy ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişlen okap bilersiňiz. Mehribanmyş doklar. Eger de biziň saýtymyza ýeňillikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Market'ten Atawatan Türkmenistan prilajenýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň enneki sanlaryna görüşýänçek hoş sag bolun.